Basad Basad mi? Hava. Oğlanlar bugünkü klibimiz operator kömek et. Gülşat Gordu ve Ayda. Gülşat Gurdu ve Ayda den klibi kim düşürdü? Razi. Rozu düşürüpdir. 7 minut gidiyor adno. Sen gördün aşk klibi menden. Ne hemen 7 minut o? Kino yarak. Burmuşy vaka. O hak kowy. Gitdik o napsuzda gel. Bu doğrak olacak yani manili olacak. İki taklibim birim kaynayacak. Görürsen ha o gitti o gel. Rozu studiya ha. Alo, men seni yitirenlerini öýtdim. Gaýdyp hiç açanam görmelerini öýtdim. Bakamayacak şov? Aydın bakamaydı şov işten. Aydın bakamayacak şov işten. Ha. Men seni bakdyny bilmedim. Sen nirede Murat? Gaty göresim geldi. Sen meni bu ýagdaýda görseň, sen bakdy bolmarsyň. Sen demalyanlaryň üçin men bakly. Yadyňa düşýärmi? Näme derdim ben bilýärm ustada. Anladım Florona. Kesyan. Ya kesme gitsin ha. Çorn ekran. Evel gaýta. Men näme derdim bilýärmi şu jaşyny telefon atlaly guruluşýara bilýärmi? Opşy maýdanda ina mysal üçin kalaskal kenna. Bilýärmi telefon jaň gelip dur ýanky fon, mysal üçin şu fon dogruda meni şu ene sen mysal üçin adamlarda görüp kalaýyn ine şu fon bilýärmi şu öňün notür bilýärmi son parta jyqapdyrla izana parta durda bilýärmi şu ta telefonu jaň gelip de bolam şey diýip barýa bilýärmi şonu şey diýip trubkany alyp ine şu guruluşýan ýer bolsa men hasy bir güýç kartyn ýene güýçli bolak diýjek bolýan düşündiňmi? Maşyny bolardy bolýa gitdik. Sen demalyanlaryň üçin men bakly. Yadyňa düşýärmi? Men sana sen kim işe ýanynda bolarym etdim. Siz onu bir yaş, 20-25 yaşına kıyıdın asisi değil bu. Bu bir şöyle aktrisan, işte şöyle ya rol oynayan kıyıdı. Yani Katullo Khan ayal maşgala o tekferenle. Erkek ben duyan sen yani işte tembrine başa. Ne sıcak aşeriniz bolmadı oğlarla. Gördünse men duyan işte bir kak butta but ulrak gelin gıydın sesi de ol düşündüm. Men mehki var ya o şey diye vaydan. Bir yaşacık gıydın sesi değil bol. Şanşanınız bolmadı. Şaşağı şeyle normansınız. Bilyen düşünýän köp goşalar ýalak bilýän öz zadyny berip bilmeýär duýgusyny köp oýnajak gıydın. Onda da şoňsyny az işlemeliňiz. Men sen ýanynda Murat. Men seni ýeke goýmam Murat. Alo. Alo. Раздражать etdi başşam bakamayacak şo. Realni şu taýy siz işlediňiz golsy dogry ama da goşalar işletdim opşmaýdym. Раздражать etdiňiz başşam. Ya men gözüm gelip dol bir hilek ulu daýdan bir ulu zadyň sesi ýalak da başşam bolar. Ine ýaşaجyk diýdiň olar ya sesi ýok. Ama şu jaşlaryňyzda siz ýalňyşdyňyz da ýa. Ödem men var şu aktörün bir zany goýan Gatima kanallarda gatga oýnaýan şu aktör. Ady näme şun? Men öňkü wagtda duşmam, mir wadyrganda latlar tıqabraça men goýan sen oýnaýşyň wagt tipler bilýärmi? Real nesisini goýnaýan şu oglan. Ahmet ýa. Şu oglan goýnaýan bir men Ataşarly o erkä emosional wagtda goýnaýan ýene ýesi Ataşarly ikisini deňamda men şunu birinji ýerde goýan. İkisem şowur wagtda goýnaýan da şoň üçin men şunu birinji ýerde görýän. 3 ýyldan salfetka ýazyp berýär. Gökçe. Bolýa hiç gyz gelli bir jorasymy nämesin bilemek bolýan şoň adresini berýänler-de ya telefon numaryny gökçe adres berýär wroji. Bolýa düşündim. Ýene şey dip bir hile gaty ýasapsyňyz. Klibi gaty ýasapsyňyz. Şey bir hile şey meselede yasamadygy görünýär da oglanlar men diýjek bolýan zat serediň ýöne kojadat. Ene Saralin ene wo seredim.
Yine adresi salfetka yazıp vermek manisi yok. Se nämçe klip aýdan açdy klip dadynda şular ýalak ene şular ýalak bilen razbysa sabysa da ýalňyşlyk kän gidýär eken bizde. Erkek ýaşaňa kän berýär ekeningini bilýärmi serdasama kime diýen klip näçadan dady ýöne o da göçürilen klip eken daşy. Men diýjek bolanlar müşlady bu gater we bir hilek dady diýen oglanlar. Bolany bolýa dalşy dowam. Şuraya uyuşuyorsun sen. Sokmam yapmışlar. Sen öğreniyorlar. Seyrediyorsun. Näme gurulap dursun o? Gerekmem. Sen şuraya uyuşuyorsun sen. Sokmam yapmışlar. Sen öğreniyorsun. Eşitdiňmi näme diýip otur? Eşitmediňmi? Özüň sebäp bu ya. Dur seret dostu şul dogrymy? Invalid bolly ýalňyşlykda bolundy. Avariya bolly invalid bolly. Правильно men dogry düşündim. Dogry gerek. Inni geldi dostuny golle gelip invalid dostun golle. Marsyňa olan bilip oturşyda öz sebäpdiň şol hem şol zadyň awraň içinde ol bolly durmuşyn döwünni bilýär. Gelip ýatlatmak näme gerek onu? Şu bolundy sen sebäp. Aýyny bile geçer saýbatlardan. Kakty demay bule Ya bak. da ben soňuny görelim mi? Yo soňunda da gurrun gollap otur brat, o soňunlukda däl. Gollap otur, yalanmy dost men diýanym. Ya. Seretdine sen gelin estağfurullah şuna burada sen dostsa dogry gana gelin sen gelip şol yüzüne asmarsyňa gaýta dostsan hiç bolýan zat şuda. Dogry dämi durmuşda bolýan zat dostum Allah'ın ýazgydydyr. O hiç bu zatlardan yeňip bile geçerse ýanynda bolar gollar men sen diýmekden geçen ýöne edýän zat. Ne seretdämi o? Näme diýip oturýarsyň radnoy? Senaryo şon ýerlerde. Sen şuna manisini ýerden gelip sen bolan adama şeýle bolup geçen zady. Sen gelip o gaýta yüzüne basmarsyň ha. Seyretmiyorsun sana kim yeter. Sokmam sana köme edersin. Lan yapma! Hudaý ba ýüregim ýarly. Agam beýtme o. O size ben amda. Gaýrat ediň ha. Yo, bolýa. Beni bağışla. Näme üçin hund? Ay bolýa, görürsen. Yan qeýerde kadr men näýlelerdim. Mysal üçin, ine bilýärmi mysal üçin ýa baýny doktora çeýdip bilýär. Şu tekerinden maşap gelip bilýärmi? Näme bolýan naýdan oglanlar şon näme bolýan naýdyn kadrda näme görýän da bu. Tekerinden maşap çyk bilýärmi şey diýip bizne göre şonu oturup gynanyp bilýär wanna. Unu kino efekt, kinoşny zat bolup gidýär da, işte pozisiýa bolup gidýär. Ýöne şu jaşy ne derdim men. Ýöne ýan qeýerine de ýan birazjyk güýjüne şowdun. Orýany şu kartsa ýöne momentdan pe. Ýöne tekerinden geldiňiz, zat etdiňiz, geçirdiňiz, ýüzüne şey tutup oturan ýerden bana şey elini goýýar. Şu taýyndy şurýaňyz girip şey girýän ýerine nujeli kelläňize gelmedi oglanlar şu zat. Bagşaň bolýan o. Bile effektiýin olar da dogry, däme oglanlar şonu etsep.